Debaltsevede sowda göz gyny ýagdaýda çörek nowatlary uly we moňa ýaragly adamlar gözegçilik edýärler. Kapılar açılanda hut şolar kimin girip kimin bolsa garaşmalydygyny kesgitleýärler. Çörek we beýleki haritler öz-özlerini ýylan eden separatist häkimetleri tarapyndan paýlanýar. Olar azyk kartoçkalaryny girdiler. Детское питание. Azyk muht emamunyň adam mertebesi bilen bagly öz bahaty bar. Debaltseve separatistlerin hüjümleriniň netijesinde agyr okuň astyna düşüpdi. Bu ok atyşygy bes etmek barada alaşyga gelinen soň ýüze çykypdy. Tatiana ok atyşykda öz ejesini ýitirdi. Перед 17-м, когда это... Заходите, это наша квартира. Вот. Маму убили под печкой, вот здесь. Снаряд упал вот сюда. Мама стояла возле печки, я на пуфике сюда. Вот это вот все сразу в одно мгновение. Это было 13 февраля. Не снимайте меня, не надо. Tatiana öz ejesini howluda jaýlapdy, sebäbi gonamçylyk minalardan doludy. Emma madar häzir boşdur. А вот тут я маму похоронил. Представляете? Мама всю жизнь в военкомате проработала. Всю жизнь проработала, и вот такая смерть, да? Нормально? Потом маму выкопали, теперь я не знаю, куда. Я знаю, в морге там сказали, а где ее искать, я не знаю. Но я найду ее, обязательно найду. Вот, покажите это все. Debaltsevede galanlar ýetatan garrylar we keselbentler. Başda olaryň öýleri bombalandy, ýani eskerler girdi. Они идут все такие здоровенные хлопцы, все такие идут с автоматами туда-сюда. Вы кто такие на нас? Говорят, кто такие? Мы говорим, да мы местные жители в подвале здесь живем. Мы россияне, они сказали, мы россияне. Это первые россияне зашли. Так, идите в подвал дальше, потому что сейчас обстрел будет. Мы в подвал. Separatistlerin gelmeginiň ýani adamlary jaý terk etmek üçin 10 minutyň berilýänligi aýdylypdyr. Olar soň ýygyna dolananda jaý taýlanypdyr. Ни подушек, ни одеял нету, ни у меня газовая печка была и такая нету, ни чайников никаких, посуды много забрано, вещи хорошие забрано, плазменный телевизор у него такой вот огромный забрали. Ukrainanyň hökümet güýçleri Debaltseweni taklamak üçin köp söweşdiler. Emma soň ýyda çekilmeli boldular. Söweşlerden 2 ay geçen soňam şäher harabalykda adamlar bolsa ejir astynda galýarlar.